musulmanyň bir etmelli işi da. Meselen bir erhiley bolýa oňuşmaýar. O dinleň näme diýen? Allah üçin dinleň. Hudaý üçin dinleň. Enataňyň musulmançylygynyň hormaty üçin dinleň. Bir erhiley bolýa oňuşmaýar. Omdenany men mundan aýyrşam. Indi belli da ýaşda denany günäkär, öýde namart, öýde zalim, eziýetler aýyrşak diýipdi. Ya erkek namart, zalim aýyrşak. Ya da hiç gaýsy namart däl, hiç gaýsy zalim däl, aslyn tebigatlary oňuşmaýar. Belli da şulan ya zalim günäkär, ya tebigatlary oňuşmaýar. Muňa da belli şu bilýäşi zenany gaýta gelip ýaşamaýar. Ben näme diýdim? Erkek bilýäşi zenany gaýta geljek diýdi. Şu erkeklerden Allah üçin isteýän, dogonjugum diýip isteýän, şoň gelmejegini anyk bilseň, talagyn bergi aýyr. Gelmejegini bilseň, ýaşul ýiberipsiň, adam ýiberipsiň, ýaşal jekkädigini bilseň, Allah üçin talagyn ber aýyr. Yani näme? Şon bir tofar aýtýar, ýok men oň talagyna berjek däldi. Onu başga äri barmar ýaly ederin diýe, şu gedip beren ýerini garrydan. Bir iş İslamiýetde ýok. Fe imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Allah jan aýtýar. At-talaqu marratan fe imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Şu Kur'an şu jan nogun. Ya gow ýaşa, ya gowjatda aýyrış diýe. On gel sen meselen erkek, sen erkek ahim. O heley, o ayal. Ama ana günah ondan niýekda. Sen erkek, sen pikret. Ol gelsinna, ýaşasynna diýen wagt sözüň dogry ahim. Onu da gelmeýärdi. Ýaşuly getirýän, ahum bollajan aýtýän, ýa ol düşümle aýtýän, daýsan aýtýän, agyň aýtýän bolmaýarda. Özüň geljekke. Yo gelmesin men onu gedip beren ýerini garrydaryn. Muny diýim, bu musulmançylykda ýok. Janny gonu. Böyle Abdullah Mübarek jany öýde bir keseki bir hiley hoş etjek hadysyny hep ber gaýdypdyr. Bu bir adamdy Peýgamber jan diýişini görtür, şoň hadysy kabul bolla salam aýtdypdyr. Inni berde bir meselen ozal denanan da sende kynyňa gelýär atberk gidensen. Biseň derdiň, biseň sowabyň, biseň wallahi derejäň. Allah öýdi berer. O da öz günah etýän bolsa Allah da oň özüniň cezasyny berer. Seň de padaşyň jaýdan berer. Ýöne on men gelmese gelmen 10 ýyl geçipdir, 5 ýyl geçipdir. Ay haram işesi ediversin, men oň talagyny bermeýän. Ýok beýdim, be şeytana kömekleşmek. Näme diýip bir musulmanyň haram işine razy boljak? Näme diýip bir musulmanyň madra günah işine razy boljak? Näme diýip ol aýalyň işçide ýaşamaýarda? Men munta qazi bolbaýdymak, erkek dogonjum. Wallahi sana qazi bolbaýdymak, sana musulman dogonjum nasihat, Hudaý üçin ahiretini gowluk diýip aýtýan. Aýyr, talagyň aýt, gelmejegin bildiň da indi. Agaň bildi, dädeň bildi, ejeň bildi. Goý ýaşajak bolsa halal ýaşasyn. Ýaşamajak bolsa öýde bilýär. Hawa da agdymyzda ajytmaýly, pikiriňizi agyrtmaýyn, kelläňizi agyrtmaýyn. Allah Taala öýdi musulmanlaryň arasynda mahabbet bersin. Amin diýin. Amin jantda. Agdyrlyk bersin, gowluk bersin, süýçülük bersin. Oňşulmasa da bir wagt bir adam bir ewliýalaryň biri aýyrşypdyr da denanasyndan. O ham adamly gelipdir. Näme aýyrşdyň diýipdirler. Aýyrşdym diýipdir. Onu hay oturup ýamanlap gıybet edip oturjak diýipdir. Oňşmadyk aýyrşdykda diýipdir. Meni musulmançylyk. Men onu hay oturup gıybet edip oturjak diýipdir. Musulmançylyk baş. Ol oňşulýa, oňşulmaýarlyk bir-biriň, emma ömrüni ýakaryn, onu men dargadaryn, onu betbaht ederin. Bular hiç musulmançylyk däl, akylly däl. Allah üçin ýudunna ýa ýaşa ýa aýyş Kur'an aýtýar. Ýa ýaşa ýa aýyş diýdi. Onu ne ýaşap, ne ýaşamany o taýynyň haýrlanýan ýaly bolmady bolsa. Allah öýsende padaşyň berer. O hak senki bolandan soňra o Hudaý hemmemiziň Hudaýy. Allah Teala nur iman ayırmasın.